the podcast. Özlerimiz the podcast. Özlerimiz the podcast. Özlerimiz the podcast. Yeah, yeah. Rövşen geçecek ne bari? Hayır sen aydınlat söyleme devam et. Aydınlat söyleme. Başla. Vallahi can. Hormatly dinleyijiler, diyarımızda saat 10. Salam iyileşler. Bugünkü tamamıza hoş geldiniz. Bugünkü mihmanımız, Öradalarımızdaki podcastimizin mihmanı Ahmet Meredov. Chicago'dan geldi. Chicago stadından. Chicago ştatından geldi. Hava. Ahmet Meredov. Ne için? Sana Ahmet deyip yüzlenmem. Ahmet Meredov değil ya köprü. Şu an ünsümü çekti olin var. Her kim Ahmet Meredov diye gerek sana? Hava. Ne için mesela? Aynı brand değil. That's a brand. Doğru YouTube'dan alan burada atmaka. Sonlandır ya Ahmet Meredov. Şoğarlı var ya köp. Tak YouTube'a başlaman kamam. Üniversitede de şu Ahmet Meredov değil ya. Ha, zaten üniversitede de tam Ha, şu. o. Meredov vardı daha Meredov sonra. var. Üniversitede sana Ahmet Hoca diyen oktular mı? Yolun arasında ne? Ya başka da bir tane Ahmet vardı. İçinde sallın onu. Boyutan o var. Doğru. Ya şu an benim ünsümü çektiler. Ahmet Yo, Meredov şeyler benim var. içimden ayttım biliyor musun? Geçen suç ola geçen Chicago'da burada gezmeye vardım. Downtown Teorek'te. Men Ahmet Cemile. Aşk. Aylan otiye kapdat. Bir iyi çık boluk görüp bariyat. Yola bir yaşlı maşina aynı Ahmet Meredov selamun aleyküm de kıyır çıktı da tanam. Kim digini özümden bilmedik şu. Aa, tanam. İyiden bizden ve aleyküm selam de kıyır kaldık son. Şonda o devlet birinci gedek Chicago. Şonu birinci gedek geldi. Buraya ki. Hava şonda dedik ki dilişine hareket edip olmaya da köşede görüyenler. Şu demek kolyadın adamlar seni tanaya da doğru mu? Hava tanaya. Şu tanaya hava. da adam YouTube'dan geliyor doğru mu? Hava. Niyet başladı, ne için başladı? Ben özüm. Tuğleme, men diye de storalar var. Yo bir vaxtlar kan men görüyordum. Yaman kan görüyor bir vaxtlar. Yaman köp aktiftin de şu hakkında var biraz radyat geçtin. Adak geçtin. Ne liysem asıl özüm şu sinematografi uğruna okudum televizyonda kino ol bul. Ondan sonra yok keşkeden daha da yok. Sonra Amerika'ya geldim ve gelemde de hani idil hadır ki aldaştorunda bir 5-10 adam yok. Adamda krugunda minimum 10 yaş adam var. Belki tanıyan bir kişiden Türkmen. Özmem Las Vegas taraflarda. Bir zatlar güymenmeli çıkısı ya. Sonra şey sosyal medya alındı. Şey sondan baştan gidildi. Bir köpçülüğün içinde bolayın. Özüm yaka duymayın daha dulen. Ondan sonra hani adamlar gelip uğradı. Yanında oturur adam var. Bir ama o adam ne? Zaten da hani hobiyle başlandı. İç kısmasını. Şey başlandı. Başka nama yok. Hani bir ütküşük. Şu vaxtlarda YouTube işken bilinen nokta deyip bilen men. Mesela ne şeyin gurrun şu an bizim gurlaş oturan gurrun mu? Men kanalım var. 16'da açtım. 17'lerde de video koyup başladım. Yaş subscriber mı? 2017'de şu an 42-43 bin ağır. Maksimum ne çanı vardı? Video görünme değil mi? Yok, op şu ten iderleyen zatlar var. Bilemem. Ya şu 42-43 bin mu? 43 bin subscriber. Ay köprü YouTube'da dadeden o subscriber neden oklara. Doğru. Esas şu YouTube'un terediliyat, Instagram'da hatta doğru mu? Yok, YouTube'un kıysa videolan öyle umum alanda 1 milyon 400 mi 1 milyon 300 görülen. Şu adı çelli görülen ha hemmeti. Şu adı çelli son 3-4 yıl aktif değil. 3-4 yıl başlayıp taşlandı değil yani. Kavasını allan koydum. Ay o zaman vakit yok. Mentor yani bana terede. Arkayla ağarıklar etip bilen. Kendisi yok yani. Dur. Alçara bu kadar başladı. Aldırattın kadar ucu durum. Gel am. Ya bolle. Başka fotoğraf. Başıma burada. Yok kim fotoğraf şu an terede. Bıram şu mikrofondan kan kaçmacak kol da tetin giderken tezi. Şu var ya yakın mikrofon olan yüzüm yapıp durdu sondan bir kere. Boyun iz kadar ondan. Çıkaydı şun yalı aslında. Şeydi bre. 3. tanımada katlaşan da. 3. bölümde katlaşan aslında bundan ne uçak 2 bölümde de öldürüm şundan da değil. Bir mikrofon normalce duruyordu. Öldürüm şundan kovdadı. Şu an Prosesten bilen var. Geçtiler de aray. Boldu. Problema değil arkayın. Gel ara devru dolu da. Doğru mesela şu YouTube'da 40 bin azat der.
Ýokary. Yo, Türkmen Türkmençe 2016-nyň 2017-nyň gurrunlaryny etdi. Şonça adam jemlenpirdi. Biram köp adam Gmail'in näde açmalygyny bilen ok. Ya da şu adam ýerleme üçin hem Gmail latdy subscriber bolmak üçin uje Gmail hasam bolmaly köp adam aýdan agda bolun ýazýarlar näde girmeler Gmail näde açmaly diýen adamlar. Hadi köp adam Gmail diýende bir email gödüňe getirýärdir. Educated 42,000 tane adam follow etýär-de. Şonu aýdyplar ha. Doğru. Bizimkiler 7 kişi follow edýär şu var. Esasen hem adamlar mesela 40,000 azat dele. Näme tem üstüne çekýär şu YouTube'da. Şu wagtlar bar menke bir esasy 80% Amerika diýip biler. Amerikadaky oglan Amerikadan bir zatlar görkezýär diýip görýän bolaýmasalar bolmasyr ütkeşik men bir vlog video ýani bir gün oňa gidilýär bir gün muňa gidilýär o tema bu tema. Esasy zatlar şu taýda zatlar vardı doğru değil mi? Bir zatlar ine Amerika'ya gelecek bolsaň şunu ýaly edilýär, şunu ýaly informativ zatlar vardı doğru değil mi? Men bilişime göre. Şonun adamlaryň ünsü çekip zat etýärdiler, seyretýärdiler diýende doğru. Düşünüşime göre. Doğru, gowy 40,000 azatlar. Sen ýöne döwlet ağa diýenmi, döwlet dawlana maran gowy, dawlatlarla bir gatnaşadym. Döwlet anelif Familiýa şu tamada. Men tamada diýelim. Şu sosyal medyada aklan emes bilen. Olar bilen Instagram üstüne, Instagramda şu wagt Türkmenistan hakka aýdymçylar olar bular täze çykyp başlapdy. Bizde paşty 100,000 adam bardy Instagram gödürne. Wow. Soň hem kişi bir hani şu post koyup bolarmy, näderek hereket edip bolar şey edip şondan köpüsü bilen bir connection açyldy. Eliň ýüregiňe zatdan bot barmy? Ýok. Okey, onam şunam soraýyn. Ine biz öz aramyzda podcast'ymy täze bir, ýani 3-nji bölümini çekýäs, doğru diými? Ýa. Biziň hem köp bölümler. Berjek bir de maslahatym bar, meselem şu zat bilen baglanyşykly. YouTube bilen baglanyşykly. YouTube bilen liýişdi men öz geçen ýolum başda bir muň adama ýetýänçem men dilegçi ýaldım. Näme etýärdiň? Meselem näme etýärdiň? Uğratýaldım, link uğratýaldım, dost gaýrat et. Muň adam etýänçem adam gerek. Bilmem gizleýärdim. Diýeli 200 adamym bar. Ýöne men diýen muň bolmam üçin 150 adam gerek. Aslında maňa 800 adam gerek. Hiç kim görbilenok näçe san bar, link uğratýardım. Gaýrat et, goşul. Şey edip, iň soňunda adamlar hani bir heli dilegçi maýullar diýilýän zada da girýärdim. Muň adama baran soň uje indi video goýup başlaýan, indi muň adamyň içinden 300 400 şonu görýär. So YouTube'un öz algoritmasy da soň çykaryp oraya beýleklere. Meselem sen mende agda döwlet wapşe men kanalym barda bilenok. Ýöne siziň ikiňiziň araňyzda bir telefon onunmunda connection bar. Men videolarym şoňa çykaryp bilýär. Sen dostan şunu görýär dip. Bir hili öde ýaratýar. Bir algoritm bar diýende doğru. Ona şu burada çıkın adamda geçmekak, bölümde geçmekak. YouTube sana näme goşdy? Ken tanışlyk diýip bilerin. Ondan soň editing skill. Awa. Durmuşumda belli bir zat ütgetdim meselem şu YouTube. Şey diýip soraýyn aslında. Rahmet Meredif adyny berdi diýmesem ondan başga. Şo brand boldy diýende. Şol indi bilemok hana herkim herkeli. 5 adam halayan olup 3 adam halamayan olup biler. Ýöne şol Ahmet Meredif ady galdy meselem köpüsünde. Sözün kesýän bolýan 2023'de brand ýok. 2024'te trend. Dam iýerleýän eýdäne. Doğru. Näme diýýär? Şu Ahmet Meredif adyny goýdy diýende gysgaça doğru diými? Doğru. Onda inniki bölümde geçelim. Ya soracakam, sorunuz var. Şunu aýtdy. Ýakyn fanlaryny. Sen fanlarym onu özüň adamlaryna näde üns çekdirýärdiň şu imine videoňda bar adamlar Amerika we Amerikada şunu ýalakda bir maksat niyet bilen çeken bir bölekler. Çünkü şu taýda oturan teň oladyň wa da Mustaqlanma. Mustaq diýýärmi? Näme bola bilemok. Oğlum durmuş ütgetdiň. Şu durmuş bar. Yok, bar etdiň hatda diýenler. Doğru şu da? Doğru da. Hakikaten nasıl ýerlerdiňiz? Doğru mu? 2016-2017'de. Aýdyp berýän adam istese özüm aýdyp berýär. Aýdyp berjek geldi, gyzyk diýer şol. Adam diýär birçe YouTube'da diye birçe follow edýän adam var diye subscribe eden bir patagym var. Onuň da Ahmet Meredif diye gidip de oňa da diye notification'y da hemme da goýup de şöyle video goýulmat diye gön trink ma geli gön men açyp işimden taklarym goýup 30 minut 20 minut şonu oturup görýän diye. Ve gördüm diye oturup diye dowamly diye gördüm diye 3 ay geçti 6 ay geçti teoreklerde diye bir günem geldi de green card var diye green card näme açlanlar na goýdum men size zat belli etdim diye.
Ay benim de özüne yazdım diyor. Ağamın ne dolarım olup diye. Bilen de adım şu diye Amerika gidilýäni bildim diye. Ýöne nämeden bilemok çünkü green card herkim bilen o intam doğurmasam. Mun aýdan zady Ahmed'e yazdım diye. Ahmed'em diye ay vaktim yok eyle beyle zat belli etti diye doğrudan wagt çak bolan için. Sen başka bir oynap berip ýöne en gyzyk ýeri men YKC follow edýän takypamady olam Ahmetdi we oňa da gidip notification hem de şo goýup işimden aýryp şonken oturup görýärdim. Täden aýdaýda şolad näme diýdin? YKC bir follow edýän takypamady olam Ahmet Meredow'un gydy. Ahmet. Bar, şol Ahmet köp adam Ahmet diýýärler, Ahmet diýenler bar, Ahmet. Yo, buram zat diýär, näme oldy? Hiç Amerika gelme niýetim ýok diýär. Prosta işläp ýön, aşyma Instagram täze atja we Ahmet Meredov. Sajjasne Selena Gomez ve Cristiano Ronaldo ya Ahmet Meredov var. Sonra sizin Ahmet Saydı Amerika'daki yani Amazon neydi, o dedi bak dağıtları, videoları hemen gıdıklayıp ünsünü çekti diye. Sonra görüyorsun yani Roşan'ın açacağına bel koydum. Tapa neyim işe de oturan olsam video çıkanan teret görüyatın işe var. Ve sondan sonra şu adam şu yılın içinde 2 yılın içinde. Ona şunu deyip bilýärse adamın kişinin Ahmet o adamın görýän videolaryndan bile gidip grab kapdyna dastaf ketmeli. Grab kapdyna dastaf ketmeli. Şolatları görýärdim diye ölen. Ona gyzyk biýelýärdi adamlar durmuşyny ýat geçemeýär. Özüm Türk döken şolatlar onu diye Türk döwürp de meni olar edýär. Betdiýär aňyryp garabam edip bolýar eken şolatlar edaýetdim mükemmel zat diýen pikir bilen oýunyp gelen çağa. Şunu ýa-da bolýan meselem şunu sen ödüňe ýa soraýan meselem. Men käbir adamlaryň durmuşyny bir rol rol aldım aslında şolong şutak gelmesine bir sebäpkär boldum diýip şol işleri aslında dowam etmek isleýän bilerdi. Ýa-da ýene de sonra edil şonýalyk ýas başga bir dura sonra ýene başga durgurla şunu başga aýta mukam getir gidin mikrofonu. Bam şonýal meselem mene okey diýär şo gowdatlar aýtdylar-da. Ileride şonýal maksadyň barmy meselem? Dowam ettirmek ýaly bir maksadyň barmy? Maksadym bar. Tagam ýöne şu asıl men YouTube'a başlamda da ýanky diýişim ýaly birinciden hobi, ikinciden her kilo hobi we meselem men geçip belki tant oýnap bilerin bilýär. Bundan öňki oşa Nowruzyň videolaryny gördük tööleme. Bundan öňki sanygda. Ýa-bolmasa başgarak bir atlarym edip bilerin. Ýöne şo wagtany bir il heme ile peýdam degsin. Bir dogry green card başga da meselem online okap bolýan üniversitet ýa bolmasa bir şunu şeyden de şeyde pul gadan bolýar diýen bir näçe maglumatlary paýlaşan videolar boldy men. Şo green carddy meselede birinji gedek şo waýdan goýamda ene lişni öz aramyzda ýdyn. Amerikan içinden bir kerden kritika wat geldi. Sen şu warda video goýma. Näme üçin? Ay biz näçe ýyllar çykanok, sen amun köpçüligi goýdyň, ony indi tapşyrýan hasam köpelli. Onun men aýdýan näme üçin muny hem bir kişi berilýän zady, diňe biz gysmaly. Bir sebäbiyle milletlere seredeňde belki hem bir kişi bilýär. Men şeýle bir video düşürdüm, hatta şonu goýmany utandymam diýip bilerin. Gmail hadap nädip açylýar. Çünki äderde hem bir kişi bilýär, 4 ýyl 5 ýyl öňe gitsek, internet diýilende köp adam emailden ýa line-dan ibarat diýip pikir etýärdi. Ya da Wi-Fi'ye giräý diýenler bolýardy. Saýdym gamy diýerler. Hawa, şoň ýaly bir Google ýa bolmasa şu taýyk girmeli, şu saýt diýsen bilen okdylar. We şoň ýaly bilmeýän adamlaram bir gara niýetli maşenik zatlar arkaň ulan bilýär-de. Teretdiýä $200 tölemen şu taýdan eýtjek, beýtjek şoň ýalatlar bolýardy. Soň şeýdip green card'y şeýdip çykardyk. Ondan soň ýa dostum bilen görüşdik. Diňe bu däl. Lişni Chicago'nun özüne gelibem Ahmet Meredow'un videonu görüpdim. Ine şo zatlar bilen meselem green card'a tapşyrdım. Doganma çykdy ýa aýalyma çykdy, özüme çykyş hep gelýän bir 4-5 adam lişni oturup özüm görüşüp gördüm şolar bilen. We mena dogry meselen begen, ýani hani birini peýdam degen bolsa we bulan bir gaýtalanmaly da. Meselem bugün biz etdik. Ertir sizin bir zat etme Lokman green card ýa ol burada. Da birini elinden tutjaň, ol birini elinden tutjaň edip uzatyp gitmeli. Şo mu kada? Mesip bolsa diýeli. Mesip bolsa. Şo adny aýtmaýna. Näme diýjekdim? Alçırama. Demal arkaň demal. Ayran wa. Ayran. Ya getirje. We ýa green card alan olanlar aslında mesela Ahmet'e haýyş etdi ýa Ahmet işçi bolan için da aýtmıyor. We şo wagtym trendde getip ýa bunun öňjäki Tansor
Navruz var. O şuna xahiş etdiyesi var. İşte almışlar yalaq. Boş olsan tavsiye verebilirim. O ne tanışıklar var. O da bolya diye. Ve başkasını da xahiş kimeti. Ve Navruz tavsiye veriyor onun adından. Ve sonra da xabar yadından çıxar polni. Yani daha da tavsiyelerden bilen o. Navruz öyle de tavsiyeler belki köp kişi tavsiyeler. Sonra Navruz bana canat diye gön Instagram'da şeyle. Daha green card çıktı diye. Yani ikisinden gön personal tanano. Yani kodu ikiden sosyal medyanın üstünden Ahmet'ten informasyon alıyor ve Navruz zaman vesile o green card almasına da sebep oldu. Sebep oldu. Ağlar. Yani yolu gururlar da yani gerçekten de hatta wow. Yani ikiden şu an gören o. Arkada dağıt koyam. Kakacan arkada sır kapsın. Futbol müziğini koy. Bu mihmanımız Ahmet Mered geldi. Yerime çalışan. Baştan geçirme. Turay vardı. Yerime geçti değil mi? Yerime. Doğru. Ne anlamda? İndi kılardım da geçti. Bir da koştan bolyam şu tayda. Koş ya ha. Vaxtımızda çakıl derlem. Mümkün değil. Seret şu an YouTube ve Instagram edilen vakti indi köp adam öğrediyen eden ok. Bir yeri senin edip bermen isleye. Ya olmasa mesela ben şeyle idea adımın sonunda bir tekst tayarladım. Amerika ne gitmeli değilim. Görünüşte surat uğrat yazdım. Tekst yazdılar. Mesela priklaşınca şunca ol bu şey rasxot çıkarılıyor. Okuva priklaşınca alıp gelmek için $700 mesela. Şopul viza alsan almasan köyye. İyin alıp bolanok. Bu içeride hiç kili hizmet hakkı yok, başka yok aydırlar. Son käbir adamlar şeyle diýdi. Bolýa sen şu zatlar tölede. Maňa uğrat men baramdan işläp bererin diýdiler. Son diýen men ama özüm samsyk görem okuryň beýlekler hat akyllymy ýaly köp zatlar bolýar. Ondan soň ýene bir waka boldy. Intek aňarda diýeli okuwçy ýa bir zatlar edip ber. Bärleri gelesi gelýär. Sonra başlaya. Birinci näde gitmekden başlaya. Okey boş bolsan jaňlaşan, gurlaşan. Ondan bul başga zatlara geçip gitdi. Kwartira nähili, aňarda iş tap bolýarmy, biznes edip bolýarmy, soň diýen dostlar ilk köprüni geç. O zatlar soňky zatlar. İlki gelýän sen şu zatlar etmeli. Gel, ondan bu zatlar gurlaşar. Niýetin gelmekmi? Gel. Bu zat başga zat alad etme. Köçede ýetmeli bolsa da ýetmeli bolýan. Maksady gelmek bolsa. Ay bollu goýmady. Diňe sorak da. Bir ay iki ay her ederim jaňat iň soňra diýdim dost, seret. Sen aýdarym etdi wizaňy alyp gel. Amerika men gonnum diýip jaňat. Men sen kwartiraňy, işiňi näme gerek bolsa hemme zadyň götürjek diýdim. Şu ortadan gitsin diýdim. Ondan baýaňyz 5 ay 6 ay ýan kolun täden ýazýar. Ağam green card çykdy bar otyr. Erkek kolan tezinde durdu. Durdun mu? Tezinde durdun mu? Inni men hani birinciden diýdim Hudaýa jan seret näetdiň. Bir ýene oğlan hakykatdan isleýärdi. Deng isleýärdi o barjak ağam eýtjek. Men aýdym mene başymdan sowjak gördüm Hudaýa jan sene muny ýene gel. Başarsın şu taýda ulanyň aýdýanda ne? Ha o ýene geldi indi näme etmeli? Men muny aňarda 4 taş olaryň krugunda aýdyp ber otyr. Şuňal waka bollo zat. Ay kimay menem surat görkezene. Ine şu. Olanyň içinde bir tanaýan eken bile gulluk edipdir. Ondan soň bir aýdy bu oglan nämerak kan namly oglan näl şuňa diýdi men adyndan plan efin adyndan salam aýt diýdi öýde düşünür diýdi. Ona bir gün ýazdy menem aýtma oglanlar otyr şuňa plan ef salam aýt diýdim. Ha bolýar ha ol öýüne de salam aýt diýdi gaýdyp ýazmady. Hudaý o ýerde de men gorada diýip bilen ýöne. Şuňa tanışdyk gülýäli bärde näme edip ber ha. Ne bolýar? Merdan. Sen mi? Sen nereden? Yo başka. Onu Ahmet bizim ön kılaatlamız gören ortana bilýän näle işler bir de temaya da temadan seçer şu tema. Şoňsundan gurlaşyk. Sen bir tema goşdum. Tanıtmadı yani bu. Yani tanıyan her kim tanıyor. Hemen tanıyan. Ahmet Meredov Instagram neçe follower'ın var? Instagram'da 30 mu? 30 'nun arasynda zat. 30 goşmak. Zadran. Men öýtene neçe tenki? Mung golay. 100 mi? Ýeri beýle klavin aşkabatda 150 kwabit. 5000 oloy. 5000 taýdan. 700. Okey ne? Bolýa. Çekmek isteýäňiz barmy? Roşan. 2 ýerdekdir men çekýän öýden. Ve 2 ýerdekden çekýän, 2 ýerdekde şowra adamyň ken çekýän. Başgasyny çekmedi. Mehman Ahmet çeken. Ahmet çektir hadi. Ahmet. Ahmet goýanda Ahmet çekdir. Zady daýda şu. Garmarlar. Garayda bir gowy edip. Öýdenken çeken ama diýip. Barmakly kofe aranýardan o. Bol aldım. Menki de. Oku O haberim mi? Okay ya. Türkmençe kavlandan.
Ödýärden tema ama. Ödýärden tema. Ha. Neki derliýdiň? Üniversitet okumak yok manna. Ayıp bola. Men başlaýyn. Şu barada men soňky 3-4 Thomas'tan bäri edýän tejribeme göre men bilen bir tanışym işe taşırýar. Kimidem uğrumuz bir bolan üçin muallimçilik edeli olam bäri substitute teacherlar ama olam gelmedi ýerine muallim bolýan. Kimidem şowur mekteplere döwlet okullarına taşırýar, privatelara taşırýar. Ondan New York'ta belli zatlar var işte burada akademi var, Big Apple akademi var, şoňa zatlar var, Success akademi var. Şoňa taşırýar. Ondan mesela menkin alýarlar, olam taşırýar. Bir tapadymyz men diplomamy aňky ýok. O diňe bootcampda da muallim bolan. Tejribesi şonda var. Birinci diýen zatlar şu, menkin alýarlar, under review etýärler. Ikimde iş almadyk by the way. Onu gön zat diýerler. Bachelor degree'ň barmy? Ýok. Sorry we cannot diýerler. Hani belki käbirlerde işe ýarayan däwurplar öňe köplen çokman bachelor degree bir derek bölmem bolsa radio telewizionyň bolsa okumalar. Yani men şu taýda zat etdim. Men üniversitetden bir derek üniversitet. Ýöne menne diplom ba bolan üçin men gönderdiler, under review etdiler. Onu gönü taşyrýar bolan. Mesela birine gönderdi şeýle ýazyşdy datlan direktor bilen birlen ýazyşdy bolan. Dedi bachelor degree var dedi ýok dedi. Sorry we cannot dedi. Gönü uratdyna. Aslında bu yurda göre, bölümüne göre ütkeyen bir zat doğru değil mi mesela? Ýöne men IT'de de datip eşitdim bilemok. Belli bir levelden ýokary galmak üçin hökman master soraýarlar datip. Mesela sonra ýaly. Zat. Rowşan. IT'de. Sen yaman var ýöne. Şuna aýdyp geçeýin. Ýoş apsyň ha. Öýlen. Bir bagty bol. Öýlenen mi? Nerede bagty var? Neýeli bu da turnu. Короче, reklama ediledim. Soramadym ýöne. IT'de mesela sen sveretni iş yapýan doğru değil mi? IT'de mesela dat gerek, diploma gerekmi? Aslında var, gerek gelýär, ýa-ni aýdylýan bir bölejik bar, bachelor's degree, bakalavriat elinde bam ýok diýe sorulýar şu industriyede de. Ve soranmatlary şoňa da seredýärler. Egerde berýän application ýa-ni resume'den tawşirýän bölekler, cover kampaniýalar hökman seredýärler diýip aýdaýyn. Şoňa böyle seredýärler. Hani ýok diýseň mara köp nime baglap duranoklar geç skip edip bilýärler de generally esasen bir nime baglasam ulul kampaniýalar hökman seredýär, kiçiler köpsini seredip maranok esas technical nime problema çözüşüňe şu algoritm düşünjäňe zadyň göre hataplap özlerine göre karar berýärler de. Anony ýa-ni belli derejeden ýokaryk diýilen sorada da master's degree sorayan odatlar bar. Olam ýa-ni diýeli Amazon ýalaklar esasen soraýarlar şonu. Gat soraýarlar. Şolar üçin uly wajyplar master's degree bolmasy zat başly oýnaýar, rol oýnaýar. Doktorantura, yani PhD levellerle. Buram daha doğru kim ta Şunu sen ettinmi? Yok. Ahmet etti. Ahmet mi? Yok. Yo seçirdim. Yo barly problem. Rowşan göremek mıydı? Siz gör ya arkaya. Buram Görünýärmi? Ladama käbir kampaniýalar diýelim bakalavr degree bolsa da eger şu uğurda bolmasa işe kabul edenoklar. Diýelim käbir taýy guruluş inženerlik. Torda men tawşyk bilen taýy hökmen dat bolma computer science uğurna mı tawşyk boldy. O da isleýär da doğru mu? Isleýär ýene buram işler bir zat bar. Yani sonra näme zat üçin gerekmi? Eger korporativ bir işe girjek bolsaň, onu gerek bol. Eger başga bir iş etjek bolsaň, elinde hüner bar bolsa. Mesela üçin kuhne ýatamak, daş kesmek. Ya da guruluş etmek misal üçin. El işleri. Remodeling, tapawy, boy burdaşy elinden gelen işler. Mesela diplom gerekken, onda da misal üçin beýle yerden kazanýanyň keteden gadyna oturallar. Yani o plumbingde de şoňalar. Plumbing şunu da ýene ýa-da aşaňa gaýrat edip. Plumber diýip. Santechnik şey diýär bolýan ýöne belli bir almaly sagatlary, licensing, on ýa-da license ba, plumberda da ba. Elini kuhne ýatamakda. Ba mı diýär? Kuhne ýatamak bir geli boly. License alýan, mesela plumber boljak bolsa, okuma sertifikatyny almaly. Bizimki diğer işimiz şu adany öndürüjilerin distribütörüne etip berýär. Ha, okey. Wholesalerler göne halka tatyp bilmeýän üçin biz bir showroom açyp, şo ýerde şu markalaryň
ofisal dealer olup işleýärdi. Onuň üçin bize bir diňe biznes laýsansyň salaýmasaň da ýok. Ýöne bir ýeriň öýüne gidip öýüniň içinde iş edilmeli bolsa onu toğundan tut. Hemme da şu öýüň içine girmek üçin sana bir topar. Lisensiýa gerek. Anga lisensiýa üçin bilen bu. Bakalava degree. Ya. Derecesi gerek. O da okudi çok kalyanlar. O lisensiýalaryň o egzameni wagt içeride şu egzamenlerden geçýärler. Edil şonally berde tokçularyň ýa-ni turwaçylar diýenim ama şonda şowlar. Şu açyk bolan şu haýsy maksat ilerlemek isleýän. Eger bir uly bir firmada işlejek, şu ýerde bir zady ýetjek diýsem, onu okuw gerek. Şonu üstüne günah wagt gitmek bolan. Onu ýatak ýok. Olay okujak, geçecek, özüme öwrenjek. Yani şip kilendäkler ýetjek diýsem, onu şowurda gitip bilýän. Yani şu mena pikirim şu. Ýöne şey ben gören zatym eger üniversitet okabam, taýçyn gapdandan şu daşyny öwrenebilen kiň artyna köplenç. Tapa bu ýene Glan üniversiteti men pikirimçe goşýanda networking kady. Glan adamlara goşýan. Networking bizde de şunu ýalakdat bady mesela men gaýdyşma ora. Eger diplomsuz bolup işe alınsa muallimçilikde bizde berde men bilýänim sen kontrakt bilen girýän. Mesela bir muallime 12 aýlyk beren bolsalar sana maya çen aylık bererler ve kanikullarda teni işsizlik alyan. Men bilýän şonu ýaly. Plus geçen Broadway'da da gitdi, comedy stand show'a gitdi. Şo taýda dipde atda mesela batany comedy stand up edýän adam. Men diňe şo taýda zat şu wagt ýazmışdy da zat ýani men şunça loan alyp diýe aktörlük okudum diye ve loan okumadıkları bilen şo audition'a girýän ýani şonda da hani diňe diplom gerek gel bölüm şo mukadi düşünýär. Men aýtýar, şo taýda şonu ýa-da mesela men bilen okan bilen okumayan ikdem şo audition'a girýän, andan kim alsa şol alýar. Yani zirya okudum diýe da şo bölüm okumana meni şo audition tapyp girip bilýärdim diýe. 4 ýyl bir derek ýere giderim bolýam onda. Plusam loan alýar. 4 ýyl şo goşýan zady ýokdur diýäňmi hiç? Yo badyr elbetde. Network diýişýärler ondan iş öwrenýänler ýöne şol ýöne oda üçin drama art üçin ol şeýde konserwatoriýa üçin diýe. Diňe bir o belli ugurlara da mesela lukmançylyk doktor boljak bolan sen lukman okumaly. Injener ol blog boljak bolan lukman okumaly. Ýöne bir başga rahatlar üçin AI da adam alyp gidip barýar. Ýöne o üçin AI bilmek üçin okumaly. Ýöne şu aýny birden hype boldy, dawan diploma gerek geldi atyp şondan. Şoňa näme diýäňiz onda? Mesela soňky wagtda belki soňky 5-6 ýylda IT oruna, doğrumu? Ha. Bootcamp, 6 ay bootcamp alıp, 1 ýyl ýa-da bootcamp alıp okaýarlar dary. Ha. Şo taýdaky zat näli görýäňiz meselen? Ýa-da Rowşan. Mesela Rowşan taňa soraly. Eger zat eden bolsaň dary, täzen high school'u utardың sen, doğrudan orta mekdep utardың. IT sferasına geçesin gelýär, üniversitet okardыңmy? Edil şu sferada mı şu wagt mı? Yok. Şu wagtky kelläň bilen. Şu wagt kelläň bilen şu industriyada işejek adam okumadım. Edil ödem şol edil diýeli. Şu wagtga adatda döwürde ýaşam bolsam şuna Wi-Fi mümkinçiligi, internet mümkinçiligi diýler. Ýa Wi-Fi ňa diýip şu ýa kelläň urdular. Ana internet açyk elimde hemme bar mümkinçilik ulanmagy adam bolsa onu hökma üniversitede okuman göni şu bölekde giderdim. Misal üçin nähili giderdin, näme ederdin? Yollar var da Personal Deriş garşymyda şu videony bir görüp otyr 10-njy klasa okuwçy ýa-da şu ýyl gutarýar okuny. X Näme saatlarjak? Hökman şu industriyada işläti gelýän bolsa gidip bar şu IT industriyada işläti gelýän bolsa özüne ýol saýlamana, uğur saýlamaly, uğurlar bellemeli. IT-de bir närseni uğurlar var, development var, DevOps var, gidip telefonçy var, backendçi, serverçi var, AI'çi var. Içi dol gidip barýar da özü içinde dol. On özüňe öýräýän saýlamaly, oýnak görmelimi ýa diňnak görmelimi meselem diýeli server developmentda nämeler gidýär we mobile developmentda nämeler gidýär. Özü gyzyklar oturşdurup soň kararyny berip şoňa görä zat outline'na da geç öwrenme zatlar bölekler we nirden başlap niraçany barýan sapa olatlar. Teklar onun şolar öwrenip başlandan soň ýa bilýän näde ulanýan ýere barýar. Şoň bilen işe girip bolýar diýäňmi? Şoň bilen işe girme mümkinçiligi iň bolmanyny bir adam öňe süýşýän belki kollejdaklardan. Sen kollejdaklarym şowurda öwrenýär. Ýöne netije näme? Kollejdaklar 4 ýyl berer sarp etse sen belki 4 ay sarp edersin. Ýöne dowamly sen şoň hereket etmeler 4 aýda ýetişmek üçin.
Ya işini girende yan diýdiň, aten käbir zatları toraýarlar diýdiň. Doğru mu? Yani ulu kampaniyalar sonra. Mesela şunyalyk Amerikada şunya bir bölükler men özüm 2012-nji 13-nji ýylda kolleja gidip gidýäkem, summer class alýadym. Onuň şu taýda bar high school'dan bir oglan gatnaýady men bilen summer class'ta computer science'da. High school oglan gidip men bilen sapag alýady. Men onuň bilemokdum aslında high school çağadygyny. Kiçiden bilýän ýöne gidip edil high school'un sap okujasyny bilemoksan gelip ejet alyp gidýär. Getirip alyp ondan soň gurlaşdyk bolan 17 ýaşynda high school inikil gutorýa Thomas'a şu Thomas'tan başlap sapag alyp we inikil gutoran wagtym gön universitetiň bir näçe sapaklaryny ortadan aýrarýaly diýäsip. AP klasslar diýen sen AP klasslara Şon dolarmak üçin ýem şoňa diýär. Atynda kolleja gitmese de bolýar belli ýerden soň şu çağa ýöne ol ýem olaryň hindiler olan üçin hindiler bir ýem başga mentalitetde seredýär. Onu okadaýmar diýen bölek bolurdalar mesela. Düşün. Yes, dölet. Mena bilama 4 ay diýen bolup biler. Yani başlap 4 ay okutorandan sonra bir ýerde tejribe gerek bolýar. Tejribeni muhtaç alyp bolana. Nälet men özüm bolsam saçyny ýa IT'de gitjek bolsam, yani IT'de okartmyr. Ýöne okasam gawy bir ýerde okart. Yani girip bilseň bir gawy ýere ýererdim. Da networking tarapynyň gawy networking edinler ýaly. Ýöne şu wagtda ýa-ni Rowşan aýtýan zadyny IT sferden gitjek bolýan, şonu gapdandan başlardım. Yani gönmen okuw 4 ýyl gutormaga gerek ýa gönüşe bir gutorýan, ondan sonra men iş öwrenenine başladım gitjek ýermine aňarda networking diplomam bolsun, ýa bir gapdana da iş öwrenen. Näme atlatyň sferden gitjek bolsun. Oyun bolsun, backend bolsun tapawdy. Yani şonu gidip sonra şu wagt intern bilen gün ýygyny işläp tejribe gadap. Bilýän gutoramdan sonra ýa taýynjak bolýar. Emme tarapdan öwrenen şolar ýalyp. Biram diýen öňünlikde öňden çykdy Instagramda bir video 18 ýaşly olan high school gutorup göni yok şu Fang diýilýär, şu Apple, Netflix we Amazon şolarda da eden internship eden oku high school gutorup göni internship eden şu taýda 3 ay. Ondan soň kolleja başlaýak eden. Ondan sonra öýretden üçin işe garmandysa meni almadylar maňa oku diýdiler. Iniki ýene Thomas'a gelersiň, ýene internship edersiň diýdi. Ani şu alar seniýalyk belli edipdir. Onuň çünki ýa-ni Fang diýen näme kompaniýalar ýa şolar bachelor's degree, bakalavriatyň seredýärler. Olar yani must have diýenrak aşağı salýarlar da paşdylar. Yani exceptional bölekler boluplar, cover komanda üçin, yani oku gutormadygan boluplar, ýöne 90%lik komandalara girmek üçin beýlekler. Kompaniýa 90%lik bölügiň bel komandasyna hökümet sen bakalavriat gutoraýmaly diýen böl pikir bar. Ýa-ni sora wad mesela şu kellen orta nerse dokardyň diýip, şoňa meňe edip komanda edesim gele. Men okardım. Ýöne dadym diýişýärler. Şu bölümü ingownir dokardım. Okap bilerdim ýa-da şu hem network hem dil hem bilim dadyna tereden go. Sebäbi şunýaly adamlar bilem bir tanışym matiden tanaýan. Bir da şerurt okan green card'dan netibende green card'dan gelýär we hani ne İngilizce bilýär, ne başga dil bilýär. Yani Türkmence başga ise bilen ok we üniversitet gutorup dur şol adam bir da dedi. Hani zirä çykdy da bilýän hani soň kariyera bolmaýar da ýok man edil şolar ýaly ýurtlarda kariyera gurmak. Daýda gelmedi ýa-ni şu geljädi. Saňa diýär. Gelme, sen gelme. Ulanay sen gelme diýär türkler, sen gelme ulanay. Ýok, men diýänim gelsin, ýöne okun, gaýrat ep käwrurtaklar okan. Doğru. Şun cemläýär onu döwletem bilen cemläýär şunu. Sonra soracak. Ştäme bilen başlaşyk bol. Bir bachelor's var, bir bakalavr var, iki tane master'ım var. Okay. Yani biri değil, ikisini alın. Bir dälikde tam 3 bal patýanýarlyk. Sen özüň näme pikir etýän we onu sonra da topu da geçirýärler Ahmede. Şunýaly aslında bakalavry men etmegiň belli bir sebäbi bardy. Aslında yaman şu kan alýa. Hani belli bir datda futbol dadyna komandasynyň menejer bolmak isleýärdim, şon bilen şu biznes dadyny okudum. Şu dat tarapyna dary. Näme diýilýär? Yönetim tarapynda işlemek isleýärdim. Şon üçin okudum, hawa işletmeni okudum. Ondan soň birazjyk bäri keldim, magistr etdim finans datlary. Nomerler datlar bilen, sanlar bilen baglanşyk dadym bardy. Finans bilen okudum, halayan bölümde we okaptyryn diýenleri köp zat öwrendim. Ýaman köp zat öwrendim. Magistrda ikinji master etmegiň sebäbim şonu etip ýokam. Men näme üçin CPA Almany. CPA bilýänsiňiz, köpüňiz bilýäňiz barmy?
Certified Public Accountant. Yok. Lisenza. Yani bu galteriyada gelip bileceğin zatları yani karate'de näme diye black. Garawşa. Şoda şonu al zadet ya. Şu ikinci master'e men aslında şu belli bir krediti doldurmalı. Şonu geçmek için okaptım. Okudum mu diyen hava. Çünkü yaman köp zade öğrendim. Mesela men şu at cover öldürmüşüm da cover dokumentleri ya da zatlı meselelerde finans ve tax bilen bağlantılı olsun böyle kızatlarda olsun. Men birazcık ödemi rahatladı diyen. Duyanları, arkayın duyan. Çünkü düşünyen, cover zatları düşünyen ve men durmuşum şol ansatlaştırıyor da. Doğru. Sağ ol. Daç Ahmet ödünü sorar. Sen etken işin öd okan uğruna değişilden. Sen üçün. Sen öd yalan sonra. Men birinciden öz temam geldi yine öz elime. Şeyle diyeli. Gelecek maksadın näme? Özün üçün mi ya da bir köpçülük üçün burada edeyin mi? Mesela men üniversitede okuyacak ve yine de birini öğretecek, 4 yıl o yerde vaxtım geçirecek, yine şeyle bir näme değil ya. Aylıklı işleyecek. Ya olmasa da men qysqa vaxtın içinde okuwum, oturdum. Benim bir öşen ýaly 6 ay okudum mu? Yo men üniversitede okudum. Bu taraf bulam da. Men mafşema mollum. Şeyle bir. Döwlet duruyor. 3 aylık bilen güýmedim. Ya da diýeli mesela gittim 5 yıl okak geldim, ýöne şol urdan işleyecek de aljak aylygym şol ýöne men gideýin teredeýin bulara 6 aylyk okap 160 000 180 000 dollar aylyk alyp aylyk diýenmem ýyllyk. Pul alıp şunyalık şu yoldan gideyin mi ya da abi işini yerden 8-5 günüm görüp adı deyin mi diyen sonra karar vermeliler. Men özüm başka bir nämede getmiyorum şu vat oğlum ne ýylyysam hemme dat ýene de şu pula barp diýdi. Ýerde näme gadan ýa nädip işiňi astyrıp bilýän nädip gowy günüm görüp biljek. Şoňa barýan üçin men öň dadymda däl. Mesela YouTube, sosyal medyada atdan uzaklaşmamın sebäbim şol. Giden wagtym alýady diýdim bu garada dursun men öde işime fokus bolmaly. Wagt ora inkam beren noktaýam. Edilýär. Doğru. Onna şu temany zat edeli. Cemläli birazcık dinç alalım onna. Hawa. Näli dinç alaly? Radiyeli. Bura iyiydi. Birdatlar iyeli. İdirelin. Döwlet uçan Geçen Aydınlyk näwlet. Sesin gow diýdi. Aydınlyk näli? Bizim elimizde bir maglumat. Karaoke. Keň sesin ýaman gow diýdiler. Bir de şon ýaly maglumat geldi. Bizim elimizde şon ýaly maglumat. Onam biz zaten wagty Gızar vaydanna diye şu gızar Derler. diye aslında şu taydan gelýär diye. Siz inçeler bilen yağ çıkýar diye. Ya çıkýar şu gızar aýtmasa bolan. Rewşen aýtdy. Nordun kasynyň ýagymy? Döwlet gaýrat etdi. Dady getiraydy. Numikaym. Sen gülen öýde aýdym aýdyryp kalkdy. Siz öýde aýdym aýtýanmy? Näme durmuş ýaşaýaňyz? Biz işten soň işin geçişine bagly eger şu gün agyry geçdi öýe gelip karaoke da edip şeýle näme gün geçirýär. Biram Chicago'da aýdym çykanmydy. Yeni gökte elem koşar doğulli Qağıllaşıp qadlar geçti üstümden Yöne basım başım aşağı eğilli Çıkabilmen yatlamalan astından Bir yaşıl bir sar bir an Elim koşar yaşlığımın yolu sen Görüpdün sen bizim unnay keçek Şol dilwerin toylu wasi ýalysen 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 Gollan ta. Hay tuweleme. Tuweleme. Galat etme köpçülükde. Tuweleme. Gowy.
Yo, bir daha öydele köpçülükte da profesör. Go. Mene haladım. Alting wir aytdı da ayttıralı. Davay. Yo, seret. Daş duran asın. Ayt bol. Ayt alting wir gel. O da nahar yedirdik. Yo. Çıkmadı ama. Yok. Ağzını tappan sen yiver. Koca ağzısın Merten aytıp verecekler. Yine Tavcı. No. Elim boşarı. Ağzılar ama. Bilmem şuna buraya edecek ol yani. Son şey tayından kelim diye. Doğru. Koca ya. Ağzı yani. Koşa yiyen diye derdine derde o. Yo. Hava. Ayçısında daha edelim, gurlu salmıyor. Yo ay düşük oldu. Performansı vardı. Performansı. Bunu da yok, bunun da mirine atmasında mısal ya da rapli dile atmasında. Yaş yeten o. Yaş diyelim. Yaş geç ya. Yaş yeten o. Diyelim yaş bunun da mirinin 30 yaşa çelnisi. Katmasında. Yaş limiti mi mutada? Beni karıştırmayın şu da. Bırtça adamı geçip bilmeye. Bırtça adamı. İkinci ağa koyuyor. Ahmet Meredov. Yani ikinci ağa koyuyor. Öyle. Birincini geçip bilmeyen öyle. Dam mı? Yo, o zat Celil'in zaten aydamın emet mağbur değil sen ol ya. Harat adı geçip bilmeyen. O kategoriye girdim mayus. Ya bir giyeceğim köpnes haratat Ne dinle. geçtim ama neme kameran mantıksana. Harata eğer sen şunu görüyorum adama senin can koyuyor. Can koyuyorum şu adamdır var. Bellak koy. Her Rahmanov Instagram'da. Kadir Rahmanov Instagram'da da. Familia men hem şimdi Meryem Kadir tip biliyorlar. Kadir. Ahmet Meredov tip olmaydı. Brand. Bunu da Rahman. Doğru. Bolon no. İyi yani mi? Ya ayrı yatma. Tamam. Hiç tapav diyor. O var bu challenge ne için etti? Garnım doytunib ya, garnım doytunib. Zat diğer ay otur. Ay bana bir strip olmadı nibi yer. Tak gidiyor. TRT'de şu programın kutoryança. İyice kam deyip sorar ya. Kutortmada. Degmen xo yani. İyan uğraytın o. Devlet. İşte açık olsun. Ona ne mi? Acil. Ne hava acil. Yine mi? Yeni bir temamı da gurlaşayım mı onu? Yes. Instagram reklamaları. Git haberin olsun Instagram kamera. Yine sosyal medya geldik de. Algoritma mı? Sosyal medyanın gurlaşmadık yönü bir taraftan aslında sosyal medya geldik. Ya. Instagram reklamaları men yazıptırım. Töyleme. Hattan tanıdım. Men yazıptırım. Men yazan olmalı. Şöyle life hack berayın men. Ona maydıp geçiptim öden. Opera ulan tanıt kompüterde ara. YouTube reklaması bol ya. Telefonda da Brave ile Opera öden Brave diye yöne. Reklaman ayır ya. Şeyle burada hatta bloggerlerin reklamaları. Ha yok ona çare yok. Bir ölüme iken şey. Tema şu mu yadık? Tema men tema ayçak ha. Ne mi gurrun başıttır. Yer ya. Abi Ha. ne mi gerek? Kavu yöne keyif kavu. Gave. Sen bana yedircek olup getirdin. Biliyor musun? Bana acı değil düştü. Benim 3-4 tane edimim kat az değil. değil. Otel suyun yaman az çıktı. Sanki berenim mi? Öyle gel tema gel. Temamı da gel sen gerek mi burada çağıralım. Yo ya normal da. Yiyecek mi? Hava. Inşuransın var mı diye. Başmayla ne prosto şu. Okey. Kuda. Men yazdım ne şunu yazamam aydayım. Son kuartlarda başka da tema. Hemen de bu mu? Okey boldu. Kamera serdivayda da. Şunu yalı yönemen size sonra oldu. Hava. Instagram reklamı son kuartta men duş gelen daftarım var. Yaman kan reklamalar var. Hala seyret ya. SMM değişti mi? Ay onu bilemem ama ne zat diline ne mi diyorlar. Reklam diline ne mi diyorlar bilemem. Ben onu yöne. Amravaşı bahası. Bahanı dövdüm bileyim. Dövüp bahası. Bizim Türkmen reklamalarımız. O Türkmen reklamları. Çünkü o metadan koyuverilen değil. Doğru. Yani iki reklama vardı. Meta pul төлep öz sahipan ona çıkarılan reklama var. Birinin gelip yok mesela Plan ben özüm aydayım. Önler bazı reklamalar bileyim mi? İmoda etiliyatı, o suratlarda bileyim mi? Yürüyüp koyuluyatı, son numarcık yazılıyatı, son bir dağıtlar paylaşılıyatı. Aslında belli bir dağıttın, şu an Instagram'a geçtim. TikTok'u ben hiç bilemem. TikTok'a girmezsem, TikTok'ta hasam kuvvetli yani. TikTok'a girmezsem hiç bilemem ki onu Instagram'daki ayten size mi TikTok'ta bağlısı zaten aytıp bilirsiniz. Mesela zaten ben halayanım, seyrediyanım.
Kerim Sport. Kerim Hermes. Awa mesela başında şeyler var giyir dare tema sonra godu daret diye bağlak diye men terektir ya şol var. Üç köşk porsiyon adam yok, prodüksiyonum yok, belki reklam rahatlarım yok şon teret yani ne diyen şon? Kim o? Mesela ben diyen ne diyen? Olay başka bir prosta bir account yönetmenler. Yani hala yani bu Instagram'da Türkmenler şu reklamı da adında belli bir zaten gelir. Level up ettiler awa. Bundan başlatı zaten deyip bilersiniz. Yaşı koşun falan deyip bilersiniz. Beyleki zaten başka ne ankelerine. Zaten. Şu temada aytacak zaten bana mesela. Şon sen nemen golak geçen Instagram'da da alır aslında neme TikTok için düşürüyorlar. Ve Türkmenistan aytacak. TikTok için düşürüyorlar. TikTok'tan alıp Instagram'da paylaşıyor. Ben onu bilemem. Instagram dövri qarlı mı qadem men. Dinga surat şu videolarga men TikTok'tan geliyor. Emme videolar Türkmenistan'da 90% da dinga TikTok'tan seyrediliyor ve TikTok'a. Onu TikTok şeklinde gürleşiyor bilsin. Men Instagram'da gör yani TikTok şeklinde gürleşiyor. İkisi birde aslında. Näyle gör yani şu sonki 3 yıllıkta, sonki 2 yıllıktaki şu berilýän reklamlar ya ondan öňçe badım şon ýaly. Neden hem bekş gurla vermelmi? Kim gurlaýar? Kim gurlaýar? Men şuna düşünmedim. Ferhat bloggerlar da reklam etýär. Bir eski tatda ýene bir burada. Aslında bu reklama men teredişme görä da ýere bir kere her kim dördüjiligine. Mesela men in gowgor ýany baş gowady. Awa. Başka her gelecek tanıt ya hava plan diýäňmi diýä burada diýä bir ütköşük content çıkarýar tebaby hava. Hani bir diýeli ya öňler bir döwürler wine'lar wady. Wine'lar wady mesela. Awa. Mesela şol türkmenlerin içinde adyra bir Charjowski diýip bir var men gowgor ýanym. Şu adam baýdy. Öýdi. Kakasy, ejesi 3 adamy gow ýerine ýetirip bilýär bir öýdi. Reklam etdiňmi şo? Reklamı edip etmeýäni men bilemok. Ýöne şoň videolaryny gördüm. Daha düşünmedim. Biri çıkya bir product. Tamam, uca ortasına geldiğini düşünemokma. Yok, nasıl Ya dedim o var. Çekildi şu oturuyor şu hatta. Ya normal. Ne täzer başlar. Bu kakazan tema hiç. Ya bu hat wings from görüş o diye bu intiham bilen. Normal. Başın aynandı. Aa, yama başım. Biz berdi. Kresadan oturdaýdyk sen. Di ayt diýjeklerdiň aýdany dinläli seni. Yo, biri çıkyan misal için diyelim susat ya tapağı diyor. Şu suyu öyle işte reklam et ya. Biri misal için diyelim product'ı kavutup video çekip promote et ya. Ne şu haysına Türkmenlik vardı. şu Türkmenlerin şolar ya ayçak ona. Misal için diyelim suyu Kalastır ya kayver gün reklam et ya. Hemmesi. Okey. Senlik temada gurla ber. Reklamı uğru bizde östü. Şu yoktu öňgatdy. Ya men göremokdum. Yoktu şu datlar. İyi onu görýärdim. Ýöne bunu ýaly bu derejede göremokdum dary. Belli bir derejeye geldim gaýdy. Son 4 yaşlarda 22 yaşa çelim men öl görenden. Yaşlarda şäk SMM daly çıkyp başlady. Şu SMM diýen näme bir Social düşünýär? media management. Okey. Yani şu çıkyp başlady. Köp firmalar, datlar, restoranlar, bolsun başga ýerler özlerini hasaplaryndan promote etýärler, görkezip etýärler. Onu etbiljek. Şonu etbiljek bir adam seret ýani bir uky bolan. Olarım işte köplençe yaşlar hat şolar ýalak. Sosial mediada da yatkın bolan üçin köpel başlat 18 diýme 22 ýaşa men görýänim. Hem misal üçin bizim ýaş töwerekler men kan görem, şolay iş etýänler. Yani şu 20 ýaş 30 ýaş arasında. Ne olur? Şolar ýakaly ödürçe bir öz kreativitesini ulanyp bir zat product ýa-da tahypan nähili geçirip ösürip biler. Beýlekiler ýa personal gitýär mesela öýleri personal branding etipdirler we şonu ulanyp bir daýaçyk bolýar mesela tapaw diýär. Ýani Charjowski ýa personal branding bolýar. Öýdi ha şonu öz zadyny içinde ulany gizli ýa-da secret bir şekilde marketing etýär. Jeyhuni başga bir ýerde ýa beýlek blogger şollar. Şu Charjowskiň asla şiralymy? Hawa. Boldy. Edir şiraly lekin şoňa ady. Bizim şiraly. Hawa. Ve şiraly öýdüň bizim şiramyzda şoňa. Yo, şu ona ady şiraly lekin. Yo, gurleşemeň de ýaro. Edilmeňdi. Hawa. Şiraly mense sen bir teredik. Şiraly her teman bedak gelýär. Ben mense teredik görden o tema. Men pikrimçe. Onan geçin kim bilen gurleşip bir aýda otýardy ýa-da bir zat bilen gurleşip aňa dakiler Aşgabatdan bir bilen ýadym oldy şonu. Öz zatlaryny da diýilýär, näme ady promote edilýär, beýlekden işte zat bolýardy, mysal ýaşy konkret gymmat. Yani onu da etmek üçin. Ýaşy berjek baxana, sen beýlek geldi, mysal öz pikir etişime görä, ýa 5 ay 6 ay da etip bolýar.
Öýlenip, öýlenip ütgärmi kadıydı? Yok. Şu men bir taraftan gawy yön eğerde gawy konkretne bir produktçy öz limit koymadan burada etseler onu gawy yere gitip bilen yöne kahveye saçmalatlar gelir. Sana ora şu an. Şu SMM'şik. Doğru. Inte o derece gelir no. Manga göre gelir. Soramadım ha. Dur, ne yapıyorsun cevap ver otur. Soramam. Okey. Şu da hatta yankı SMM'şik diyen ya da personal that ediyor diyen ha. Reklam ediyor diyen ha. Sen şunu şu an Türkmenistan'da ya da dışarı yurtlarda da Türkmenler ediyen ben bilem yok. Ha? Bayma da ediyen bilem yok mesela. Ediyen. Ondan sonra ediyen ingoy kampanya ya da personal ediyen kim sence tam olarak? Ey men onu hiç daha görmem kelleme şu an gelyemi. Reklam ediyen yana? Yönüm sağ için Roshan arada bir kafenin reklamı için vlog düştü bilem o. Roshan sen olarak? Yo değil. Ay çok olyandı. Yani sondan sonra bile yönemin Evet, olman rayona. Normal yani. Şu misal için yani haladık. İkisinin karşısın burada. Yönemin şu Türkmenistan'ın içinden that var. Yani şu gün kelleme gelen Asman Yaramada mı yankı tavuk? Asman Express'e koşul yani. Şu Türkmenistan için şu hala yani. Benim hala yani. Maymuncuk mu? Maymuncuk ya. Zat döretti öldü. İmaj döretti. Yani gavu burada ya öne çek ya bilemek yani güne çekti şu. Başta da sürtüken onlar iyi vakit yerler beylekler. Belli bir brand ayıp olan kampanya ayıp olan o diye. Diyelim nem taçın stakanı daha çok olsa yani şuna göre product focus oluyor. Kaptanı beylekler imzalarını aldı dedi. Hem taçın bir yok onu kendi yani kene şu inspire oluyor. Min niye? O gidiyor 5 saat var. Yani niye de durur ka? Yok şu var az konkret. Agam Recep İvedik'in adında var. Gurlap polyadan min sonundan sonuç olarak folk balıklar çok yalnız der. Sona getirip Cem'le. Hoca Cem'le. Ben Cem'le. Baş şu temada paylaşak, fikrini paylaşak. Bu Ruşen'e başta yakaydı Türkmen vlogger follow edem o. Dur men aklıma bırak geldi. Utan ya. Ya men tanıyan ya men aytmam tanıyanım şey yapıyor. Aytmam diye dacık yok da. Karın ayt yani. Hayır bular. Yerden alan. Bütün yakasını da aytmaydı at yani vurtayım hatta en bilen. Любой eline telefon olan SMM çıktı ara şu atlar şunu yani. Ya düşündüm yani şunun arasında hiç saylanyan yok mu? Saylanyanlar var ha. Edil mena görmek. Ansat yol ayta mesela var aynı ulan bilen içinden bir kısan yerler var. Gat köp reflekt beriyor şunu gidip şunu koyun matları eden matları. Şunu yani bir nimeler var. Onu o auditorisi dinle jenski o da qeyt taraf. Aynı ulan bağıtlı ol. Ha bağıtlı ol ya. Sen jenski datlar iderler mi? Yok aynı ulan. Öyle de. Şu olarak hareket edeceğim. Aynı ulan audience'ı diyen. Female has köp diye. Kızlar köp yani. Şu an koyun mesela o da böyle önüne. Mehrivanları. Beriya yani. Benim bir yende burada dün söylüyorum koydum. Atacağını kısmı atacak kısmı şunu ya burada olmalı. Ha atacağını onu. Geçen ayda ödüm badım. Bir magazin reklam etti gidip Tigr magazinine. Tigr değil aslında Tigr'im satıyor. Ha magazin reklam etti ve Tigr koyup reklam etti edenlerine tamam dedi belli etti. Bakası dedi 1800 dedi geçik koydu. Aslında 1800 manat mı dolar mı belli etmedi. Yani 1800 dedi koydu ha. Ertesi gün şol video koyulan vardı ha. Günün devamında 100-200 doğru jungle dinle şol magazin ola. Zaten mi? Şu at yadım Griza. Griza biliyor musun? Griza yatıştı. Griza bak. Şun daha de insan reklam etti yani content'i. Cem yapılacak olsam gurla şu. Yo burası komentarya çıktı. On başta koy çıkarıyor diyor. Yaman o reklama köp koyamı ya bir hili qati zaylatlar önkiyalak bir görüsün meylan bir adam bolan. Ma şunu düşündüreyim Grisha kim? Grisha. Näme diýdin? Grisha näme? Okey, Grisha şunyalak bir näme content ýasya. Türkmenistanyň içindäki bolup geçen
koyulan var ya internette koyulan videoları çöpleýär-de şol cringe funny momentlar alıp çöplep bir video ýasýar we şoňa komment goýup mani başda maniler goýsa getirdi ortaya ýa-ni şu wagtda köp reklam goýan wagty 30 sekundla 1 minutla reklam goýup görýär ortalay ol geç gidesin gelýär indi izarlanyňa dedigen onu adamlar soň. Men öňe vloggerlarda hiçin follow edemok ýa-ni biri var. Men urakly olany başlaýar. Görmedin Eýrany türkmenlerden. Naharçyklar şahadet ýaşam. Naharda diýemi bilemok. Men urakly olan ejem näme diýdi? Men urakly olan eşiklemi näme diýip goýan zatdy birden zatdy. Sonra näme etdi? O prosesde taýda diýär social message berýär bolla. Doğru. Sen bayma hakkında diýipdiň Ahmet Meretov diýýär. Ahmet Meretov gelip durýar ha. Eş Meretov gün gelýär o ýyny dat ýaly. Şunu alsan şu ýarda bolýar bilýär. Kelana bir bedava. Şol ýaly Ahmet Meretov gün bilen gelýär bilýär. Diňe. Başmalar. Mesela coffee shack, Starbucks shack. Ya olmasa o bilýärmi? Starbucks shack olmasa salfetka diýmen. Selpak diýerler, şoň kuýaly aslında adyny bir brand etdirmek. Onu men özüm goýmadym, halk haýrady diýen olaýyn. Beni halk seçdi, beni halk buraları. Gidiň ata buraya nasıl geldi diýerlermi? Yok, o emine meredi. Da. Geçayla gel hadi başla. Başlyk mikrofona gaýda. Gel haydi. Başlyk. Boynet tamam. Men birinçi Amsalomay. o Komdan şuruk. Meretov diýil ya. Boynet tamam. O Mahmet. O ýetdi. Agma çay. Hemen nemen diýjek bolýan, ýanky şo SMM. SMS diýdim. MMS diýär. MMS. SSM bolýarmy? SMM. O ýöne aralaryna kategoriýalar aýrylýar aslında. Yani en gowy men favorim biri yani o bilim merkezi. Kategoriýa işin sahypa. Men şonu Instagramda şeýle öňüme çykdy. Onuň ingilisçe has nemesi bir molma şo taýda şo ady admyşynyk. Hawa şoňkyny görüp soň şonu follow etip sahypany. We hakykam respekt. Tahypa goýdy ýa. Ha kim dadet ýa-masa tahypa goýdy. Şolun ingilisçe gurlaýandyr ama ýa-da şo. Hawa. Şolun ingilisçe gurlaýandyr bizden gurlaýar. Bizden diýmäýin, menden. Menem gowurlar. Perfect gurlaýar ýaman. Men ene dilim ingilisçe bolan, ol menden gowurlar. Zaten berýärler olar arasynda. Aslında bir zat öwrenýän. Öwrenýän. Aslında bir zatlar meselem men köp zat öwrendim şo taýda. Sahypa, reklama. Ýa. Şey diýär. Şeyle sahypa. Doğru. Başa Kakacan bilýär. Başka. Reklama geldim. Menem reklama geldim. Teň pikirinçe reklama näil bolmaly? Ýanky şoru şonuň diýen zady, mysal üçin haladym. Ideýany haladım. Aslında ideýa şolara intriga döretmeler. Indi reklam edilýän. Mysal üçin manatdam, dollardam, eurodam aýtmady diýär bahasyny. Maksat şo taýda şo magazyna şonça jaň getirmek. Şo taýda müşteri toplamak we diňe bir mysal üçin şoň bahasy manatdam diýip soramak üçin jaň etse-de, häzir oňa täze bir info berilýär-de. Hiç bolýan şolar ýaly. Wagtyny aýrýar şo Soň şo magazyn nämetde aýdym, etçek bolup pikire geldi. Aslında gün jaňa dilen alınýat da, atşawy soň aftat weçe goýup pikretdiler meselem diye. Jaňa den wata egerde sizde tikir barady bilesiňiz diýär. Mesela brawasyň ýoksa başga soralar bolsa iki awasyň diýip baramy bolar. Optionlar bolar. Saýlama şoň goýuldy. Otirden brawasyň masy. Tikirin bahasy 1800 plan nämede? Dollarda manatda belli eder ýaly. Awtomatlaşdyrmak. Mesela ikinji awatynda başga soralaryňyz, bir de jogap berip bilersiňiz, sonra berip bilersiňiz jogabyny alarsyňyz diýen tema goýup getdi-de. Ýöne şo taýda gatty intriga berdi we şo dowamly ýangyşmasam şol videoň güýji 3 gün töwerekde dowam etdi. We birinji gün şo 100den köp jaň geldi-de. Orta özüm oturkam şo töwerekde adynan bir 20-30 milyon gelenni. Aslında bazı Ama reklama, konkurentler bilen. Kaneşin. We iň gyzyk ýeri bilen şo şäherde de başga tigir satýan grup bar. O magazin bar, aýratynda.
tigir satýan bir magazin var we şo tigirçi magazin gelip oglanlar gelip şo tigir gelip video kamera düşürüp gittiler. Özlerim bilýär bakas planşadan bildiler. Ha, ýam daşynyň belli planşa bolmajagy bolar. Şo gelip şo tigir näme üçin şo tigir şonu ýarak bakadadan şonu görürler gelip şo magazin iýesi bolup gelip oturup bara aýdyp gurlaşyp bilgisini gyzyklanyp hemeten alyp gitdiler. Şo videodan soň adam. Onu näme etýäs? Soňky zat bilen ýapaýalmy? Olar reklam edip boldukda. Reklam etýän goý. Ay tutulmadı blogger adı geldim. Yo cevaplarını etýän. Soru cevaplarını etýän. Şey bir neme ba? Podcast erkim öpükün ayt. Onu bilemok aydık geçişin ya reklama yankı şu dilene dünya bazarına misal üçün ilki bilen sen kime target berjek? Haýsy gapdalar misal üçün. Şol toplanýa misal üçün men müşterim şular we men diňe şuňa göni atış etjek. Şolar ýaly toplanýa abyş. Yani muny şu yankı aýtýan sakypa ýaman gowy etjek. Gowy diýerler, ama kim derediýän motalarym aýdyşyň ýaly. Zat. Bu temanam näme Esimem aýraýyn. sen şu sözü bir yerden öwrendiň ha? Yeah. Bir de ýöne şonu gaýtalady otyň. Şol ýaly şoň diýýär, ýanky öň bilen itiň ýakasyn üstüne maýdy-maýdy indi bar, boy telefon üçin gelini görsem, Instagram profilim görsem SMM çykyp gopdur. Şoňa bar ýa-da ýoşgan. Dogry şo zat aslında. Döwlede ağacı. Ya daktır ol. Şu ýaňa mıyda. Yo, onu da 3 bölüm çekecektik. Ay boyan, böyle onu otan. Ya böyle SMM Tema geçelim. Yapalım şunu. Şu temany ýapaly. Yaptık. Wagtyda çakly wagtymyz var. Wagtyda seredýär. Bir mundumuz var. Hoppa. Bir mundumuz var. Ahmedin aýtjak soňky zady barmy? Soňky bir 5 minutda opşy ýapaly. Şu temany ýapdyk. Indiki aýtjak zadymyz şul. Ahmet Meredov. Men şol. el jagaşyna serin el jagaşyna. Men şol. Şu biziň seredýänlere aýtjak soňky bir zadyň barmy? Ondan aýtma kaňam, biziň indiki geljek zadymyzy. Indiki geljek mehmanymyzy bir soru goýupdyň. Bilen ok, indiki geljek mehman kimdigini. Şoň üçin oňa da biz soňky zatdy soraýas. Sonra Ne şunu ýaly. Ýok, sorasan bärde sora. ha boldy. Sen bärde sora. Aklıma gelen o Azmyňa da yaramandyr aýdýan. Menim soň soru berip bilen maýratin. Sen beray. Ha, birinji ýanky jogap bersen akyn. Birinji näme ha? Tomaşaçylara näme diýmeli? Näme diýipler? Aldy bir bolun birinciden, ikinciden ama indi görýän adama bagly. Mesela men diňe şu ýaş kiçiräk adamlara diýip maslahat bereýin, ýaşullar uje durmuş ýoluny tutkydan adamlardyr. Hani her kimiň bir plany, maksady bolup bilýär. Mesela gönüne şu dady edeýin ýa-da etmeýin, etsem şeýle bolar. Etsem kajongalar soraglary girmäň, bir zat pozitiv bir zat edesiňiz gelýän bolsa, hökman bir adam ädiň. Ýykylmakdan zatdan hiç şeýle gorkmaň. Iň bolmanda synak görersiňiz. Mesela men ilk başta YouTube'a başlamda da her kim herkeli beýle boldy ýöne hani edilli 42 min 45 min adam YouTube'da ýatyr. Hani 4 ýyl bol edilmeýänne ýöne isleýän zadym durmuşda hawa etdim. Ertir ýürün belki hani wagtym bolsa ýani da höwezim dörese ýene dolandyr şuňa ýaly zada şu industria. El şoň kyýalam her kimiň niýetine göwnüne näme bagsa etmekden, synamakdan çekinmäň hiç kim saklanok. Hökman dowam et basyp gidebermeli. Öz üstünlüğüňizi özüňiz ýetip bilýäňiz diýende hiç kimden bir zada garaşmaň. Çünki siziň biriniň el uzatmagyna garaşýan bolsaňyz, olan maslahatyna başga birden el gözläp berendir, şoň üçin hiç kim zada garaşman diňe özüňiz maslahatlaryňdan basyp berin. Şondan sorajak Ya soru galmady, boldy. Boldymy? Ya boldy. Şu ýerde men öz kanalymda bolan sözlerimi siziň üçin aýdyp bereýin. Hormatly tomaşaçylar, like basmagy, kommentaar ýazmagy we şu videony dostlaryňyz bilen paýlaşmagy asla ýadyňyzdan çykarmaň. Sag bolun. Stayda. Ben şu açamam aydı.
aramızda podcast. Öz aramızda podcast. Öz aramızda podcast. Öz aramızda podcast. Yeah, yeah. Hater moderatör başlayar dürünü. Rahim degişmeni addı yaşatlıklı sesi. Kaçan kamerası bilen düşürer hemeni. Devlet stili düzüp mazmundan koşuyar ehlizade. Vefa içerik bilen dolu ileri. Rofşen trollekleri bilen görüştür ya yeri.